Ýaly vatandaşlar. Ine siz ödüňize göwüllük berýäňiz. Ay men çağamy ekleýän, ay men çağamy saklaýan, men ýurdun daşynda işleýän, men bular üçin azap etdim. Sen olaryň ýanynda bolmasaň seniň ol 5 manat pulun olar üçin bir köpük. Şolaryň ýanynda bolmasaň. Olar üçin bir köpük seniň gazanan pulun. Sen Türkmenistana gitmedik biz. Hemmemiz Türkmenistana gidip Türkmenistan düredip şo ýerde gahrman bolmaly. Şo ýerde biz öz çağalarymyz üçin öz gahrmançylygymyzy görkezmeli. Öz çağalarymyza dogry düzgün terbiýe bermeli. Sebäbi egerde biziň çağamyz biziň ýygymy ýöretjek bolsa, olar bizi gowy tanamaly. Meselem sen halkyň içinde öz ataň beren terbiýesini halkyň içinde görkezmeli. Yok sen Türkiýe gidip, Russiýa gidip o ýerlerde ino mekan şuwat ýar otýar da mekan samsyk, çilim çekip o ýalaňaç o halkyň öňüne ýalaňaç çykyp ýa bolmasa indi özüçe geroy da, özüçe geroy. Ana narkomançylyk edip ýa bolmasa küntä edip ýa bolmasa şonýalak ýurdun daşynda iýip sıçyp girip bör, ödünem şoňa şodatlary edýändigi üçin gahrman hasap edýär. Oglan. Şodatlary edýänne özüni gahrman hasap edýär. Başga da kän. Başga da şol nämemişin ýurdun daşynda 10 gün aç gelip 5 günem dok gelse derrew şonu TikTok'a çykaryp, YouTube'a çykaryp ine men pizdes diýip ol adamlara aldaýar. Öz çağalaryny aldaýar, adamlara aldaýar. Garan ol gahrmanlyk bolanok. Ol gahrmanlyk däl. Ol hiç il agraýam däl ol. Sen açanda öz ýurdunda hakyň gorap, öz halkyň söýen wagtyň ana şol gahrmanlyk. Öz ejirleň arkasynda duran wagtyň, öz döwletini ösdüren wagtyň, öz baýdagyň hemme ýerde parlap durmagyny gazanan wagtyň ana şola gahrmanlyk. Ýöne sen ol ýurdun daşyna çykyp, ýurdun içindäki bolýan zatlary bilmän, ol ölüp duran adamlara kömek etmän, ol gurban gulýal haramzadalary goldap, sebäbi olar eden edip keyip edip ýurdun puluny ýyp gedip bören adamlar senem olar goldaýan, onda senden watan söýer bolan ogul. Olar seniň watanyň bitirdiler jan dogan. Seniň watanyňda hiç zat galmady. Seniň watanyňda ne çörek galdy, ne bir tebi baýlyk galdy, hemmesini ýarym makatyna Hytaýa, Orsiýede ýa bolmada ýene bir başga döwlete ýarym makatyna satýarlar. Şo ýarym makatyna gelýän pulum olara şundan ýetdi. Olara şundan ýetdi. Şol gelen pul. Ýöne halka ýetenok. Halk aç ýene ýurtdaşyna gidýän. Meniň öz owamdan gelen ýurda gelen oğlanın daşar ýurda gelen oğlanlar ýamyr 70%, owaň 70% daşar ýurtda. Gizlice owa 2 hojalykly owa, şonuň 70% daşar ýurtda. Ana biziň gelen derejemiz. Ana sen eger watan söýer bolsaň, sen baýdan üçin bir zatlar edýän bolsaň, ana sen şo zatlara dadyň görkez, täsirin görkez. Ol sen ay gurban guly kastumjalbarly, Serdar kastumjalbarly Türkiýe geldi, Orsiýede geldi. Ana owadan durýar, owadan ýöreýär. Ay ýaman owadan olur. Olar özüne pamýat nikdikke. Ba ýurdun içinde bir baý adamyň eden etdiligi ol watanyň ösmegine peýda däl. Ol onuň bilen watan ösen ok. Häzir parahatçylyk saklaýar diýersiňiz. Parahatçylygy olar seniň aglyňdaky senin aglyňdan kesip şu ýurtdaşyndaky haramzadalara berýär. Ne Putin diýdiň, ýa bolmasa daşar ýurtdaky bizden gorkudyp pul alýan siýasatçylar bar. Bizi gorkudýarlar. Türkmenistanyň endi gorkudanma olar. Goraýarlar ötür şu haramzadany, goraýarlar. Şu goraýandygy üçin olar pul alýar bizden. Ondan gurban bol haramzadandan bar puly jemleýär daşylara berýär. Al sizinki bar pul diýip. Özi ýarsyň alýar, ýarsyňam bulara berýär. Meselem Taliban diýär.
Yo, Abdullah pulun belli bir bölüğünü hem halka da berýär ha. Yol etdi yol. Yol göz boýawçylyk edýändir de göz boýawçylyk da. Göz boýawçylyk. Hey, Kurban kaka diýmesеň näme diýeri? Tiňelinde kahra dallay mekan. Yani başka da diýýänler, arkada izim diýin uýanlar. Elinde maşgalan almady. Aşgabatda ýaşaýan ortaň çağajyklaryny göz dikip başladyr. Oyun. Elinde gelip çöreň aryp otýar. O nebit ga seň pulun. Şu mekan alsana. Söwüt gelip trepesi otur söwünce meştem dok Abdullah. Al bu söwütüm dedi. Alay men öňe aldım ony. Öňe aldım ony. Sowurda gaýtla otyrdandım. Düşünüş bolmuyor. Türkmenistan diýilen ýurt bar bir mahallar diýersiňiz. Tek garaşyň 20 ýylçyk 10 ýylçyk burada atmaň sözüňiz hiç sesiniz çykarmaň. Türkmenistan bir ýurt bar bizem şo taýda ýaşaýardyk diýersiňiz. Käwr oglanlar aýagam galdyrjak boldy bizden umyt etdik halkdan diýersiňiz. Biz etmedik diýersiňiz. Öz çağalaňyzdan utunyňyz o. Sorama diýýäňiz 50 ýyl soň 60 ýyl soň. Kaka ece ya ata ene şunu ýaly etdik o. Şunu ýaly döwür boldy. Siz näme üçin hiç taýda bilmediňiz diýse, hay gorkak boldummy diýjekmi? Şo soraga näme diýip jogap berjek o siz? Ölümli dünýä. Bugun olmasaňyz ertir ölüp gidýäňiz. Mertlik bilen ölüň da o mertlik bilen. Iňa içiňdäki gorkuny ol ýeňip hakykatlar bir aýdyp gitdi. Ana bilem aýdyp ber, Abdullah aýdyp ber, Nur aýdyp ber, Talib aýdyp ber, gatkana. Bir de öýleýim dok. Gel ruhum diýip namazar. Geçen ýerde mekan gelip meň efirimde adamlara köp. Aýtyr näme? Sen 5000 gede köp, aýhenne sen näçe köp? Ol adamlar aç bolsa gurlar ha. Sen or killäň işlet gör, azadan gurlar. Mecbur gurlar ol, keypine gurlar. Nok, meselem hiç kimede problemi gerek. Ine galkynşa da hökümetten günde günaşa batış bolup dur. Maňa da günde günaşa batış bolup dur. Men inem atam 2 dawr aglap, maňa şuratlar etme gaýrat etdip jaň edýär. Ölsünler hemmesi ölsün ýöne sen şulara kelläňi agyrtma. Bular oýunjak adamlar däl. Bular mal, tupoy bular diýip maňa inem atam gowluk berýär. Kaka maňa näme diýdi bilýärmi Abdullah? Edeniň etdiýdi. 18 ýaşyndan geçdiň diýdi, edeniň etdiýdi. Näme diýen bolsaň dogry sen edersiň, ýalňyşam sen edersiň diýdi. Diýänim, bolsa dogruluk wadyr diýdi, ýalňyşam bolsa eýniň me çekersiň diýdi. Şunu diýjek boldy kaka maňa. Şo kim näme diýdi? 6-njy näme diýdi? 6 köýnek eýenler diýär, mehmemi. Gelende de olar da walaşy luradyly barmady gitmedi kakam. Tamam maňa jaň etdi. Näme ýagdaý şuňa bilýän kaka diýdim. Näme diýen bolsaň eýniň me çekersiň ogludy. Dogry diýen bolsaň gadanarsyn diýdi, ýalňyşyma ortada etmeli jadan çekersiň diýdi. Men garşyk ýagdaýym ýok diýdi, çaga däl sen diýdi. Indi halka şonu düşündirjek bolan. Eri Türkmen halky diýip ýüzünün, ne? Şu da ýüzünün size enen ataňyz da bagly bir siz istat däl. Çünki 18 ýaşyňyň üstüne geçdiňiz, dogruýuny başarsaňyz hem men ataňyzy hem çağaňyzy halat edýäňiz. Bolmasa siz gürlemeýänligiňiz üçin gorkak sumoklar siz aýdýan. Siz gürlemeýänligiňiz üçin şu Türkmen halky şu köselip ber. Siz arkadagy taşaklaýanlygyňiz üçin, göterýänligiňiz üçin şu Türkmen halky köselip ber. Siz şu taýdan 5 manat tantyma bol, siz aç bırak arkada öňünde bir sün kokla, vay arkada diýip ulanýaňyz. Şonu da edýänligi üçin siz edýänligi üçin Türkmen halky şu wagt kösen daşary ýurtda itegini oňmuň alçagyny arasy salap açlykda gezip ber. Siz näme diýäňiz o? Arkada näme doşoň näme gorkýaňyz? Adam oğlum, adam. Evet, bir şöyle tanaptamtyga jogap berenler, ine bir Amerikada hormat diýip bir mal bar, ine ýokarda da bir Murad Akdy. Watandaşlar, biziň sizden üýtgeşik germedi ýok. Ýöne sizden tapawutlukda biz bolýan zatlara bir fark galamdyk. Häme Türkmenistanda garakçylar otdy. Türkmenistanda hiç kime gürlemäne ruhsat berilen ok. Gürlemäne ruhsat berilen ok, işlemäne ruhsat berilen ok, aýlyk almana ruhsat berilen ok, dogry düzgün. Daşa ondan soň daşaryk çykmana da ruhsat berilen ok Türkmenistanda. Aklyň beýniň ýetýän bolsa, şol adamlar ýurdun daşyna, keypine çykan oklar. Näçe adam ýurdun daşyna çykyp dur. Her kim diňe ýurdun daşyna çykmak bilen, her kim ýurtdan gaçyp çykýan adamyň sany tajary ýok. Yo, sen men düşündirip bilmeýän. Sen düşünmeýän, sen düşünýärsiň gelen ok. Sen şu wagtda çeli düşünmedik bolsaň, indi sen Khraniçki kelle alýan däldir ol, kelle sebäbi. Meselem bir zat ýüzüňe gürleýär, bola sen kelleň alan okda garşyňdaky näme diýänni.
Sen qarrapsın ya olmadı. Ya şonyalık bir hronik keseliň bar. Yani sen düşünmek islemeýän ya da düşünesin gelmeýär sen umuman sen taňa şaratlar geregem däl. Men hem görýän sebäbi mende hakyky bolýan zatlar aýdylýar bolyn. Sen hakyky bolýan zatlar kabul edesin gelmek. Sebäbi Gurban Guly bilen şoň taşyndaky şonu imitlendirýän ýallaklar şeýle bir owadan turaty düzdüler, çekdiler Türkmenistan marada. Hemme zat gülýärlik, hemme zat asmana asuda. Senem şoň anlanyp gelip görüň samtaň maşyr. Ondan ýöne bir gün şulatlar bir şeýle bir joşup taşyna çykar. Ana şo wagt sen görersiň. Şo wagt sen hayran galarsyň, ay bile men näle ýalňyşypdyryn diýersiň. Şo wagt bana şulatlar ýarlyp çykan wagty. Şuna jogap beren Murat Akide dönöýün Türkmenistanyma diýdi. Menem dönöýün Türkmenistanyma ýöne hökümete dönjek gelmen. Şoň bir sebäbini bilme. Şoňa jogap bereýler. Arkaýyn gidip gelýän. Ey men arkaýyn gidip gelesim gelen ok. Arkaýyn gidip geljek gelmen. Arkaýyn şo ýerde ýaşajak men. Şo ýerde işlejek men. Men arkaýyn gidip gelesim gelen ok ýurda. Şo ýerde ýaşamaly dämi? Näme gyzlaryny durmuşa çykmaly dämi? Nä oglanlar öýlenmeli dämi? Öýlenjek bolsaň ýurtdaşyna çykmalymy? Siziň habaryňyz ýokdur o zatlardan men size aýdaýyn. Siziň kelläňiz näme? Umuman men sizi günäkarlamok siziň ýurtdaň içinde bolýan zatlar bilmeýändiňiz üçin. Ýurdun daşynda 5 ýyllap, 10 ýyllap gelip ýörsiňiz. Ýöne biraz kelläňiz işletäýin o. Adamlar 10 ese az aýlyk alýar. Şoňa görä daşy oglanlar galyň töläp bilmän ýurtdaşyna çykýarlar. 100 milyon galyň tapam meselen bir gaýt öýlenje oglana. Şo 100 milyony ýurdun içinde tapmak şansyň ýok. Şonu sen tapyp bilmeýän. Şonuň üçin sen ýurdun daşyna çykmaly bolýan. Ýurdun daşyna çykypam işleýän de ine men 2 tane klatdaşym çördi işläp ber. Ola ýakyn bir 2 aý boldy. Meniň doganym işläp ber. Meniň goňşym işläp ber. Meniň oğlandan 100 tane oglan pasti 100 tane oglan çördi işläp ber. O öde bir 200 hojalykly. 200 hojalykly owa. 200 hojalykly owadan 100 tane oglan çykarsaň, ýamyr işe ýaraýjak adam şördi diýmek bolýar. İşe ýaraýjak adam. Başga owalardan hem şonýalak şörik gelip durlar. Ýöne sen o ýere gidip gelip durmaly däl-de sen şo ýerde ýaşamaly. Ýakmaýan bolsa siktir git, men sana dogry saklamok, hormat maň sen Amerikada pulun güýjüni görüp gelip berendin. Menden git saklamok menden. O deport etdim şu adamlarga garma. 5 ýyl deport bolýar. Watan ýa şo hormat diýlen etdir da, dönöýün Türkmenistanyma diýen. Hormat, menem dönjek Türkmenistanyma, dönöýün ýöne hökümete men dönjek gel. Seni öňürti kellen işlän okşon aýtjak bolan bu bir sen hökümet bilen ýurdun manysyny bilmeýän adam, şol ikisini bir-birinden aýyry bilmeýän adam. Hökümet halk tarapyndan saýlanan, halka hyzmat etmek üçin döredilen bir gurama. Ýöne Berdi Muhammedowlar näme etdi? Türkmenistany ýa menki diýip başlady. Türkmenistan men diýip başlady. Türkmenistan'ın eýeti mennidany bir 20 sotuk melle alarsyň içine jaý urarsyň, sen eline kagaz berýärler, elle girmesi zatdyr diýip. Şu menki diýip. Şol Türk Gurban Guly ýurt menki mi diýip başlady. Sam git Gurban ýöne keldi. Gitdiň onda Gurban Guly akıl pikir galmady. Indi Serdardan başda bir geçende halk çalajyda bolsa umytlanan ýalak bolýar, ýene ýalňyş anlady bildi. Ata kesbi oglu halal ýani, şonan bilin. Şo Berdi Muhammedowlar aýrylmady sürece men size aýdaýyn. O näşe 20 milyon men. Türkmenistan diýip bir ýurt bolmaýan adamlar. Bak 119 adam otýar. Türkmenistan diýip bir ýurt galmaýan. Şurada yine mekan aýt ya. Mekan özüniň maldygyny şurdan hem görkezýär da, sebäbi maňa diýýär, eýdern beýdern öldürn, nämedirn. Seniň şondan başga bitirjek işiňem ýok. Sebäbi sen bir namarda adam. Sen bir hiç zady başarmaýan adam. Sebäbi sen iň bolmanda şaratlara düşünjek bolup, şaratlary düzetjek bolup hereket etmekden geçen öz ýalňyşlaryny men sen ýüzüň aýtdym bolyn, sen şunýalap özüň haýwanlygyny görkezdiň. Ana pohuy diýär. Pohuy diýär. Bolýan zatlar pohuy diýär. Onu pohuy bolsa men efirinde näme bar? Bir park bolsaňyz watandaşlar Türkmenistanyň barna
Türkmen halkynyň akbaryna bir fark bolsaňyz men efirme gelme. Şu zatlar bolýan zatlar bilen siz bir fark bolsaňyz bolýan zatlar. Onda men efirme gelme. Ýöne ýatdan çykarmaň, erti bir gün şu zatlaryň täsiri size de ýeter. Hökman ýeter. İsteseňiz istemeseňiz ýeter. Pokuy dikkat verin. Ýöne erti bir gün şu zatlaryň ýany içinde ýeter. Biz bir zat etsem size ziyan ýeter. Hökümet bir zat etse size ziyan ýeter. Şonuň üçin görüşmeli. Awdyllar men şunu ýa bir teklifim ma. Meselem efir açmadan öň şu Awdyllaryň ýa Nuryň taryhyny tapagy ýok, bir aktivistiniň efirine gelmek isleýändir. Sizden haýyşdym bir özüňiz beýin tarapdan bir psikolojik tarapdan özüňizi bir barladyk geleň de IQ-ňyz näçe şonu bir bilin. Soň aşagdan siz ýaryň men IQ-ym 88 eken diýin, gelen ondan birem size hiç zat tepki bermeli. Çünkü köpüňiň IQ-ňy togsuny da ýetmeýändigini men bilýän. Ve 88'den aşağı hem hayvanlık derecesi değil bile. Maymun ve karga, maymuna 86 näme diýip bilinýär. Karga da 80 78 şonu ýa burada atdy şonça da ýok. Şu karga bile doğru yerine goýýar. Şoň şu IQ-ňy barladyk gelin. Evet, kurban olar. Hey, sen doğran olaýmasyn olsun barlat ödüňe şol. Näme ene atan hakyky mı diýämi? Kurban ol doğran olaýmasyn sen şeýle söýýän bolan. Yo, näme ajyganda tünkat där abulara. Ha, so tün küçüğüne. Ya, o tün küçüğüne där ýetimden kurban bolýar. Soň tün küçüğüne maksat ýarlar atýada. Awar bayrama. Yo, vatandaşlar indi gün-günden zatlar hasap basmaly, gün gelýär bolyn. Indi biz zatlar galmaly, däl bir fark galmaly, däl bolýan zatlar. Men hemmeňden goldaýan. Hemmeňde de indi hemmeňden ýalňyş ýaz. Menem Türkmenistanyň içinde wagtym şu zatlar bolmaly ýal kabul edýärdim. Şu bolmalydyr diýip kabul edýärdim şu zatlary. Ne gurban gol arkada paça şol näle şol bir hemme zat çötýän adam diýip hasap edýärdim menem. O garşy çıkmaly, dämi? Diňe şo gary edip gün görmeli diýip hasap edýärdim menem. Bolyn ýöne on ýal däl eken. Näçe gary etseň hem ýurduň daşynda Van Damme, Rambo bolup ýyp içip keyp edip getseň hem ýöne bar ol ýurt düzelmeýär. Baror yurt düzelmeýär. Biziň maksatymyz indi ýurdu düzeltmesek bar. Biziň ýaşaýyşymyz kül boldy. Biziň çağalarymyzyň hem ýaşaýyşy kül bolup barýar. Şu ýurdu düzeltmesek. Tebe olar hem Türkiýe gelmeli bolup durdy. Olar hem ýat ýurtlarda gulçuluk etmeli bolup durdy. Çağalaryny indi häzir bizi watan ile baglaýan zat näme bizi? Watana baglaýan zat. Bizi watana baglaýan zat şo ýerde bagtly güllermiz. Bolçulukda, toýçulukda, gowçulukda ýaşan güllerimiz bizi watana baglaýar. Häzir indi biziň çağamyz aýraçylykda, horçulukda, açlykda ösüp ulalsa, onda ol watana baglanmaýar. Onda ol Russiýada onuň watany bolar. Onda onuň watany her ýer bolup biler. Täbi uruş ýok. Ýöne açlyk bar. Uruş ýok, ýöne açlyk, horçuluk bar, işsizlik bar, aýraçylyk bar. Atası ýanynda da, ýa enesi ýanynda da, ýa şonuň mesela garry babasy bar bolsa, mamasy bar bolsa, olara moňa ýüz berenok täbi, olarda da bir olaram bir ruhu çökkün täbi. Alyan pensiýasy özüne ýetenok, şonuň üçin öz aksajaklaryna bir 5 manat berip bilenok, şolara bir maslahat berip bilenok. Utonýa täbi. Aksajaklaryna bir 5 manat bermäne bir ýok da täbi, ýok. Horçuluk ýok. Men şeýle bir horçulukda ösüp bulandym. Şo hemme de bolmalymy kady pikir edýärdim. Men meselem bir sany bir emýankamyz bardy biziň. Bir sany oturýan öýümüz bar, salon. Bir sany mehman öýümüz bar. Häme? Bir sany hem kuchnia, hem banya, gazçay. Hem kuchnia, hem banya, gazçay. Şonňaly
2-3 dağdan 2-3 çayın ornunu bir çay tutjadan. Umuman şeyle yağış yağar bilin depemeden. İntem yardımda da şoğullar menin. Yağış yağar olan çaydan bilin şipırmızdan yağış geçer bilin üstümde. Yağıştan korunmak için ana ortamda yağ olmasa katta yanlarımda bedre ol taňyr goýup ýatýardyk. Şo suw aşakdan ya, ondan biziň aşagymda suw bolýar da suwdan tursa. Şoň ýaly korçukda ösüp boldum men. Kän wagtlap şoň ýa boldy. Şonuň üçin men indi şeýle bolmagyny islämok. Şeýle bolmagyny, korçukda ýaşamagy, ýa aýraçylykda ýaşamagy islämok. Ine Türkiýede adamlar işleýärler, işleýişine görä de pul gazanýarlar, soňýarlar. Gara soňýar gowy ýaşaýarlar. Normalny bir problemasyz ham däl, öne problemaly ham däl. Normalny şu öýünden girip çykyp pul gazanyp bol ýaşaýar. Halk Türkmen halkı şu an şunu pikir ediyor. Aydiya yurdumuzda uruş yok olsa hem de gülela güllük mü kaydı? Pankelle. Bu da sana afu dolu kurban ulu veren ok. Zaten dünyada afu da şu an. Kavri yerlerde uruş var diyemesen. Berdaki adamlar benim yurdum afu da olmamı isteyen. Türkmenistan'ın gülle besmemi men senin beter isteyen adam. Men din adalet gelmeni isteyen, azatlık gelmeni isteyen. Şol ikisi gerek bana. Pul gerek gel bana. Men şolar biterden soň menem gidip öňkü işimi berjek. Özüm işläp bilmiyorum. Go konkret ýurtda da ýaşap ýörüm. Go pulummadan ýan. Gep men gazanýan pulumda däl. Men ýurdumda ödetilmeli. Çünki Türkmenistan ýurdunyň ýoşşadan ýok bolup başyny görüp otyrym. Görýän şonu. Çünki bu hakykat. Göde mälim zat bu. Ýoşşadan gidip bar ýa. Assalamu alaykum. Ýomsyň soňlar. Wa alaykum assalam. Hoş geldin. Sen hazırla da geçdinmi? Lewap tarapda belli bir kerkin üstünden belli bir bölek raýon Hytaýlar tarapyndan alındy diýip ýa satyldy diýip aýtdy, topragy satanlaryny. Eşitdiňmi? Ýok, eşitmedim. Şu kerki taraplarda baý bolsa şo maglumat dogrumy ka şo bilýärim awal aýdan da 96 kişi var şuýda. Hytaýlara satyldy. Eğer zadet yerler parkada tutuysun Abdullah. Hazır Alişer sen video koyup zadet tutuysun sonra şurada bir sayda olur tersine dotuyorlar da park etsen indi təzəlikdə gördük eşitdim aeroportdan çıkan vakti orus dili bilmesen taşırı burada koyuyorum ne diye. Dine bizde var şon yalzat başka hiç yurtta yok. Sertifikat soruyorlar aslında. Geçip var ya kanten Rus dilinin kanununa dair bana sertifikat getirdi ya. Bizimkilerin bir yere gidip var ya da Rusya. Sonra aydıptır men mektepte onu yere Rusya Rus okudu var bir okudu. Yara mekteplerde deyip. Yok sertifikat getirdiler yani. Aynı başkent. Ben şunu fikir ettim başkentten niye gelenler satın alaydım ka diyen mecbur okutmalar burada pul kazanmalar olur. Ne şorda? Bu boluşlar hiç olorun bile biz berde canımız yakıp gürleye otururuz. Olorun bana birinci aslında o yurdun içindeki taşakçıları arasalamalı. Şoları arasalamasan hiç peydası yok. Sen canını yakıp gürleye oturun anırdan yaz otur gürlü nemerip de pır kol tutan bolup. Yani taşakçı da geçen gün başına geleyse şu zatlar var görüyoruz da son neme olacağını. Birinci şoları yok etmeli. Yok. Bu atları in olmanda boyunalım vatandaşlar. İn olmanda ine men geday diýdim da. Geday bir. Gedaydan beter bir. Debäbi geday bolan otak olardyk bu boluşdan. Debäbi biziň nirä gidip barýarmyz belli de. Biz maskara bolup ýurtdaşyna çykyp maşenlikçilik edýär. Ýaryma gece gündüz garyş edýär. O ýerde çağlar ýetim bolup barýar. Geday yurdun içinde geday oluyor yurdun içinde gedaylar olup bir zada düzetecek olmalı. Sen baklayınca geday ol yani gedaylar olup toplanıp bir zada düzetecek var. Hemen şu ataylarlıkça geday yurttasından ay Türk ağamcan abicim bana pul ver ayda deyip şoň işini diye Türkler abicim deyip ya olmasa Ruslara yalvarıp onlardan beğenmez Talya işini edip. İş tapmadan boş yapacağız. Doğru.
Emmemizden Yurtun o içindekiler arzu etse yurttaşında gidayçılık etmeni. Yurttaşında dilekçilik etmeni, aylığa iş ver ayınmama var. deyip arzu Var etse. var şonu alaysın ya doğru yani. Bileyim Abdullah prosto hazır normal bir başlayan adam yok da çünkü doğru yurdun içinde korkuyorlar. Patamıştı özünden bileyim. Bir zat nito hareket ettin mi sana gücü yetmedi mi sen başkalarına çağırana enene atana şunki alıp sıraz yinlap başlaya. Patamıştı bolon zat bolon vakana ayıp vereyim. Arada bir uruş oluyor Türkmenavatta Çercev'de. 3 oğlan olup 3 tane katalaşkanı urya. Tutup bilen ok, başarıp bilen oklar. Olaram kaçya. Kaçan sonra Rozka beriyeler tap bilen oklar 15 gün kaçıp yörediler. Tap bilen oklar. Mehmet diye geliyor onun ecesini, bunun kalkasını, bunun doğumunu alıp gidiyor 72 saat saklaya. Mehmet ey özü gelir. Enesini atasını aldın özü gelir. Oğlanların özleri hem bardı öz ayağı bilen. Öz ayağı bilen hem bardılar. Vuruşan Mehmet'in üstüne boldu. Prastoy primer piva içip otururlar. Öz agarodunda. Nämemiş saat 10'dan soň oturmak bolanok, toplanmak, umuman gadağan bolanok. Olaram spordaşa, nerede görgöz, nerede yazılan olsa, kanun olsa görgöz diye. Ey, olaram görüp dura piva içtiler, fikir etdiler, gücümüz yetýärdi. Birinin ras, olup bizlerin polisiýanyň prikol var, ras gelip iştanından tutýar, rimenden. Bir nala oğlanlar, sportsmen oğlanlar, üçünden bula vuruyorlar. Ay bir kendi vaktam geçiyor Katalaşka'dan dolayı 3 Katalaşka'dan vuruyorlar da kaçıyorlar bunlar. Kaçıyorlar, biri Balkan'a kaçtı, biri Avazada, biri öz velayetimize Farab'da. Bunlar tap bilen oklar, zat edip bilen oklar geliyorlar da dönü öyündekiler alıyorlar. Ne için? Oğlunun özü gelir. Şonki yalı enesini, atasını, doğumunu alan son 3 sene özleri barmalı oldular. Batanışta bizimkiler başka özüne diş batmasa sıra simyasına azar verip başlaya. Ben koyun videomda da gördüm. Özlerine gücü yeten o simyasına diş batırıp başlaya. Son simyada ne diye can oğlum, can atam, can doğanım etme deyip onu köşüştürüyor da. Yok, barmal etmeli deleken yani. Barmal deleken. Yine menem öýümdäklere batış edýärler. Hemmetine batış edýärler. Ay öldürjek, basjak, işten çykarjak. Şimdi meni sen edip geldin de meni firma ol etýän mertebe öýüme bararlar. Garadyk her kim edýärler. Bizim de maskalamyz da indi bir dayanmaly bolýar. Hatda bir şu gorkuy iňmeli bolýar. Aýtmaly. Indi aýtmasaň bolanok. Sonra aýtmasaň ýurdu tügetip bolanok. Şunun başlanmaçy. Fundament kemmäde agyr dege bolyn. Hatda bir birazajyk şu öňe dişlik bolar ýalap biziň enatalarymyzdan, çağalarymyzdan şu ýerdäki umuman dogan garyndaşlarymyz bolýan zatlary kabul edip dayanmaly da. Bir öýüni bir mertligini görkezmeli. Umuman etmeseň bolanok da. Basy edýärler diýip ay men gorkjam diýip bara öz ogluňa basy etseň ol bolanok da. Näme men üstüme günde jaň edýär günde günaşa. Jaň edýärler bolýar dinläm okulur. Men aýtan biz isteseňem se bolýan zatlar bir gün olmasa bir gün her birimiziň başymyza gelýär. İsteseňem. Doğru. Şonuň üçin Abdullah sen paka efirde bolýarmy? Ha? Efirde bolýarmy? Açyk bolýarmy efirin? Birazcık işler bitireň gelecek. Bolýar. Şoň ýaly biziň dogan garyndaşlarymyzdan görüşmeli. Bolýan zatlar bilen görüşmeli. Görüşmeden başka mıň çıkalgaty ýok. Başka çıkalgaty häzirki rejim dowam etýär. Görüşmeden bolanok. Görüşmeli. Durmal däl, görüşmeli. Görüşmeseň ana her kim näli eden edip gedýär. Ondan ol 5 manat pul gazanywam çyşyk gurlaýarlar. Hemme zat gowy Türkmenistan gowy sebebi bizim millet nähil bolup dur diýseňiz. Şu 5 manat kazan ya bolýan derrew balanasaman. Onnaly hemme zat gowy şu men şu 5 manatym hemişe gelip dursun diýip bir ejir adamlar basmana taýýar bizim halkymyz. Köp adamlar. Şu 5 manat puluna buýsanyp ejir adamlar basýar da. Meselem şu ýerki bir on şu 5 manat pulun gutarsa, seniň näme boljagyň belli däl. Häzirki wagtda şu 5 manat pulun bar,
Şonuň üçin sen gurlap oturýarsyň, ertirem balaksyz galaýsyň. Sen şo ejizlar adamlardan beter ağlarsyň. Yalvararsın. Ana bizim oğlanlarım şonýaly bizim oğlanlar şo 5 manat pulum bar diýip hiç öz vatandaşlarynyň, öz milletiniň arkasynda duranok. Öte şol bolup duran biýdügünçilikleri goldaýar. Nämemiş onuň 5 manat pulu barmyşyn. Gowmuşyn. Yurdumuzdaky kemçilikler üçin gurban boly. Arkadagymyz günäkär däl. Kim günäkär onda? Kim günäkär? Olar günäkär däl diýildi. Onda halk günäkärmi? Kim günäkär? Näde düzetmeli? Gel maksat, efire gelde gurrun var. Sen dinläli. Dinläli seni. Efire gelde gurrun var bide. Näle düzetmeli? Ýa-da ýazda gurrun var. Ya konstitusiýa kanuny dinleseň de indi daşary ýurtlarda konstitusiýa kanun boýunça adamlar bolýan zatlara baha berýärler. Meselem bir tane bir jenayatçy tutuldymy? Şo jenayatçyny kanunyň gözünde derňärler da şo kanun bilen näme jenayat etdi, haýsy maddaga wat gelýär, adam öldürdümi, näme jeda bermeli? Şo kanun bar, ýurtda konstitusiýa bar. Şo konstitusiýanyň esasynda şol adam öldüren adamy basýarlar. Meselem kanunda 5 ýyl diýip ýazypmy? 5 ýyl boýunça şonu basýarlar. Ondan ýurtda bolýan siýasat tam şonýala bolar. Prezidentim bolsa meselem kanuny bozýarmy? Kanuny bozýan bolsa diýmek şoňa jeda bermeli kanunyň esasynda. Siz bolsa egerde kanunyň ol siz duýgularyňyza esaslanyp bir zatlar diýmän. Duýgunyň hiç kime peýdasy ýok. Gel efire gurrun var. Hiç kim seni üstünden basmaýar. Gel efire gurrun var. Arkadagam seni sever. Sen arkadaş bolsaň, arkadaş seni söýýär. Arkadaş sana hiç wagt ziyan bermez. Menem sana ziyan bermeýän. Menem bäde ýöneköý bir özüň ýaly gurlap oturan adam. Özüň ýaly gurlap oturan adam men. Menden sana hiç ziyan gelmeýär. Onuň üçin gel efirde gurrun var. Näme diýjek bolýan? Aw. Ýöne vatandaşlar ine şu wagt kaçyp gelip egerde içiňizde bar bolsa ýurtdan gaýdan vatandaşlarymyz bar bolsa men tede ýüzlenjekde. Hormatly vatandaşlar, siz o ýerden kaçyp gaýdanyňyz bilen hem Türkmenistan düzelmeýär. Siz daşary ýurtda pul gazanyp ýygyňyza bararsyňyz, barar siziň ýeliňizden şo pullaryňyzy meselem işe girmek üçin şolara berersiňiz, öz razylygyňyzy bilen berersiňiz, ýa razy däl bolup berersiňiz. Her türlü siz şolara berersiňiz. O öýdem bolaryň haky siziň siziň özüňiziň hakyňyzdan kän. Meselem daşary ýurtda bir $10,000 kazanyp gelen bolsaň, işe girmek üçin şoň $2,000 berersiňiz. Ondan näle? Garad oglum okuwa saljak diýip ýene $3,000 berersiňiz. Ondan näle? 3,000 däl sen okuwa saljak bolsaň şoň barsyn berseňem ýetmeýärdi. Iň bolmanda 8,000 berersiňiz. Garad şonýaly siziň ýurtdaşynda gazanan puluňyzy bizim hürmet bize koyanlar yok. Neyinler işi bizi? Bizim şimdi sandık koyup. Yurttaşında pul kazanıp gelip siňiz ay berekelle diýmeýärler. Sizden gaňryp alýarlar siziň puluňyzy. Wa aleykumussalam. Şonuň üçin şu zatlary ol gary iş edip çözjek bolmaly dälde siýasata goşulyp çözjek bolmaly. Siýasatda öz täsirini getirip çözjek bolmaly. Siýasata öz täsirini getirmeli. Like basın vatandaşlar efir paylaşın. Devam edelim efir. Kimin näle sorak var bolsa gelin berin. Türkmenistany düzeltmek barada kim näle näle pikir var, näle problemat var. Aydın gelin.
Türkmenistan'da bolýan ýagdaýlar bar. Annan ok. Bizim adamlar şeyle var. Bir annan oklar. Ne bir de illüzyada yaşayarlar da, hıyalda yaşayarlar. Elbette var. Şu Türkmenistan'dan gaýdamda men Talhatanova barıp Talhatan babamjan menem bir gün millete, halka haýyrly, umuman bir haýyrly adam bolayyn dip arzu edip gaýtdym Türkiýe gaýtmaňam. 3 gerek bark gördüm ömrümde Talhatan baba. Şu 3-nji gedeginde de şol ýaly Türkiýe gaýtmaly boldum da. Şonda men arzu etdim. Dilledim. Has dogrusy. Menem bir haýyrly adam bolayyn, menem bir halka, millete peýdaly adam bolayyn dip arzu edip gaýtdym. Ondan dile edip gaýtdym. Arzu edip. Dile edip gaýtdym. Indi nesip bolsa ýygyma dolanarnam. Hemme adam Türkmenistan'am düzeler. Sen var, sen inanmayan bolsaň, bilmeýän bolsaň näle bir. Men efirimde näme işiň bar sen? Ya sen kellen o delme. Otuz ýaşymda taşaýurt işläp öýdäkler soň ýygyma gider ýaly boldy ýalyr. Görýän, so herek barsaň ýygyma gider ýalak bolmaly. Ine. Bizi ışın ýaldatlara öz ýene tamyl iterýär. Bizi indi bir näle bir hakykat bilen hakykat üçin göreşmesegem bolmaýar. Hakykat üçin biraz göreşmeli o bize. Hemişe beýdip näme etdiseler edip taşaýurda git barsaň 5 manat Kur'an ulaýjap men fidalyk berjekler bar Türk deýdin ýa bolmasa taşaýurda deýdin nire etseňiz gidin pul gazanyň diýse bizem bor agam bor patşajam diýip gidip görsek bolmada. Ferede öýlenip ýyga gaýtmak nähil bolsak. Yo men ha düşünýän. Men öýlendim. Öýde bolan wagtym 2 ýyllap, indi 2 ýyl öýle ýaşadym men. Ayagym bilen 2 ýyl ýaşaşdym. Olen şo 2 ýyl ýaşaýşymyň içinde öýde bolan wagtym sanatan 6 aýdyr. 6 ay. Kän ayalymyň ýanynda da bolmadym men. Diýjek bolýanym. Maskala durmuşynam görmedim. Kän var, maskala bagtyny. Krasnovod'a işe gittim. Krasnovod'a işe gidibem. Bir 3 aydan 4 aydan öýme var ýa. Daja 6 aydan öýe baran wagtlamam boldy. Öýlendim hem Krasnovod'a iş aýtdym. Ondan hem Krasnovod'a işläp gördüm. Ýani öýlenem soňam işat ütgemedi. Şo käwat bir gowy görýän dostuň ýanyna jan taglyň forumana baran ýalak boldy da. Öýlenem soňam işat ütgemedi. Men ýa aýtdym ha, öýlenmek üçin pul ýok adamlar ýurdun daşyna gidýärler-de pul gazanyp ýygyna gelýärler o. Öýlenmäne pul ýok adam oglanlaryň, ýaş oglanlaryň bäde 5 ýyllap, 10 ýyllap gedýär. Meselem 25 ýaşan bolsaň öýlenlerde puluň ýok bolsa 35 ýaşaýynçaň Türk işleýände Türkde gazanyp gelibem 30 ýaşaýan soň öýlenýär. Ya 30 ýaşaň soň öýlenýär. Durmuş bilen Türkmençiligimiz ýiti gitdi da. Bilen geçmişden gelýän däpde sorulanmaz ýiti gitdi. Bir parahat gowy ýaşaýşymyz bardy, şol atlar ýiti gitdi. Şol atlar ýiti gitdi. Indi Diego inje saatlara dur diýmeli. Ol her durledip bir de bas edýärler da, indi ene ataňam bas edýändir, ana şolaly daşa urda git betdi. Pul gazan diýendir bolýar indi. Biz şo ýerde işläp şo pul gazanjak bolmaly da. Şo ýerde işläp. Şoňa şert töretmeli, talap etmeli. Iň bolmanda ýurdun daşynda gürlejek bolmaly. Näle edibem boldy? Göreşmeli da.
göreşmesen şeyle durmuş senin çağağından başına geler. Sen öýlenirsin, senin çağağından başına geler. Ine men ne çeşun? Bäşe ine menin öz oglum ayın şylaýyň 4-ünde doguldy. 2018-nji ýylda. Men 2018-nji ýylyň awgust aýynyň 13-ünde Türkiýe'ye geldim. Türkiýe'ye ayak bastym. Türkiýe'ye ayak bastym. Sentýabr aýynyň 4-ünde de meniň oglum doguldy 2018-nji ýylda. Eýem oglum o ýerde okuwa gatnap başlady. Gara ýöne men aýalym bilen aýrylşdym da. Aýrylşdym sebäbi men Türkmenistana gitmegim kän udyny atalýada. Tek açan barjam belli däl da, ondan Türkmenistan döwet gitjekmen. Ondan şonuň üçin men aýalyma erkek ýaly aýtdym. Men haçan geljegim belli däl. Sen maňa garaşyp oturma diýdim. Maňa garaşyp oturma diýip bir şey diýdim. Aýrylşdyk biz. Ondan kän. Adamlaryň beýni alany tutuş durmuş radikalna düýpli ödgördi, düýpli üýtgödi. Indi şo zady biz dogry kabul etmeli. Şoň bilen göreşjek bolmaly. Üýtgeşlik bilen öňkü durmuşymyzy gazanyp aljak bolmaly. Öňkü durmuşymyzy almaly, ýygyna gaýtaryp. Öň näle ýaşadyk? Ýene tamam bilen ýaşadyk. Indi şonu ýygyna gaýtaryp almaly. Ýoksam ol biziň ýene atalarymyzyň ýa bolmasa hökümetiň köp adamlar dinleseň, olar şol komfort zonasy bar. Şol rahatlygy bar. Şol rahatlygyndan çykasy gelen ok. Garra adamlar. Şolar näme diýse, ana hökümet näme diýse leppey diýip getip bilen adamlar da. Leppey, aýna bolýalay, asmana asudalay, men näme üýtgedip bilerni. Menden bir adam momy, menden şo gary işe deňler. Ödüm peýda bolmasyn, peýda bolmaz meniň diýip gelip bilen adamlar. Ýöne şol adamlar, şol şeýle diýen adamlar, bir parça adamlar. Aý men kimey? Men Türkmenistan düzedip näme deýin? Men çağalarmam Türkiýe'de bersinler diýip bilen adamlar. Şyratlar üýt gaýta, şeýler ökülörler. Yere girip bilmän gederler. Yüzüne tüy kurlen ýalak bolup gederler. Şeýle diýen adamlar. Sen bir bogdady goldan okda sen o. Sen bir gaýratlygyny, ejidligiňi boýnuňa alýan. Ejidligiňi boýnuňa alýan. Şu häzirki rejimi goldaýan. Häzirki pikirler goldaýan. Abdullah. Nettiň dostum diýär. Sen näme? Mal. Men bir zat etmeli däl. Men ne şöyle çykyp gürläp dur, men birinji adym etdim. Senim etmeli maňa tarap. Ondan biz birleşmeli de hereket etmeli öňe. Meniň ýeke jölümiň bitirjek işim ýok. Senin killen almayan olsa düşün dalba yok. Killen almayan olsa. Men sana aýtmam şuwat. Sen aýtmasaňam men hisat etmediňimi bilýän. Men şu birleşme üçin bir zatlar etdim. Senin pikir etsin ýalak hiç kime $1 pulum paýlamadım ya $5 pulum paýlamadım. Ya men o hayır awam etmedim. Ýöne men iň esasy şu Türkmenistan düzetjek bolup birinji adym ädip otýar. Daşdan gürlemek anhat değil, mal. Daşdan gürleken hem seni canın hopastında. Seni getirmek var ya, ullu kan bir kıyın mesele değil. Ya olmasa bir haramda da $10,000 pul versen, eline avtomat alıp beni öldürüp gidip bil ya. Ola 30 yaşında ben. Öyle de beni koy kaç ayağını. 2 ay. Ne saat yan? Bugünüm göwreldim. Bugünüm göwreldim. Habarını aldık. Çok sağ. Malade. Ödün aydın. Mama oldu. Mama oldu. Şurada para yazıp değil mi? O yerde diye iş yok diye, o yerde gün görmek değil, böyle diye. Bak haydi diye, ya da şöyle diye bakacak. 31 yaşımda 10 yıl verdi aşağı yurtta diye. Aynen eminim. Evet, diyeceğim var mı?
Gaty görmän, şu taşa çıkıp gürlemesin diýip yapýarlar ýollar. Ey sen şu ýolu var-a ýoly. Sen gaýyn ýene maňa ýokdur ýa-da. Ýolu var, näçe ýapaý sen? Adamlar gerek bolsa terketiň tiýimlerini kesibem geçip gaýtdy. Terketdenem geçip gaýtdy adamlar. Ol ýol problema däl, adamlar geçer her türlü. Ýöne ölüp şoň üçin ölürler, olar şol çykmak üçin. Bunlar ýoly meniň gürlänim üçin ýa ene o üçkan gürlän üçin yapan oklar. Ýoly bizi kontrolda saklamak üçin yapýarlar. Ne senin boýnuňa şunýalyk ýüpi dank goýberýär, dynjyry. Şolar sen ýurduň daşyna çykanda bizler ýaly gürlemediň ýaly. Ýol şoň üçin yapýarlar, seni kontrolda saklamak üçin ýurduň daşynda. Seni goýup gıtya, seni galmady diýe, urup roýup galmady diýe kynlaşdyrýar da seni arzuňa ýetirmeýär seni. Şu ýurduň daşyna çykmak arzuňa senin şoňa ýetirmeýär. Galmady diýe seni urup roýup ýüzüňe şeýdip urup roýup galmady diýe. Ondan sen ýurduň daşyna çykanda şeýle bir götüňi gysyp näle şeýle bir akylly bolup gelýär. Hiç tara ünüstermen o köralaka bolýar, köralaka güne çykmana gorkýar. Ýeriň aşagyndan güne çykmana gorkýar. Şu ýeriň aşagyndan daşary çykmana gorkýar köralaka. Ana sen şeýdip goýýar. Bir mana birinde kemerleme ıstykça ol çiş oru men bir gün patlaýar. Bir gün patlar, halky näçe davlenasyny ölçek görläp diýdi. Halkın bir gün patlar. Halkın gücü seýlin gücü diýe. Zatlara akyl ýetirip bara bir zatlar üýtgede aýmasaň başgaça ýol ýok. Zatlara akyl ýetirip üýtgetmek. Başgaça ýol ýok. Ýok pikir etmäň. Ol ýurtdaşyndan bir geler ýa Hudaý Tagalla ýokardan düşerde bir zatlar üýtgeder. Ýok, hiç kim emisler üýtgetmeýär. Biz akyl ýetirip birleşip bir zatlar üýtgetmeli. Ýokdan başga hiç ýyly TikTok Alihan diýen Abdullah TikTok arasaňa bizem türkmenler akyllanjaga mezýemere TikTokda ýaýlary görýän bar däl ol çykýar diýeni. Ýakar ýaşly aýallarymyzdagy geçen biz oti eywalatda giýjelikde ýaşly maruldaýda. Yo pikir etme ara o işkan. Şol den görýän adamlaryň RTV'nin kelletine taýak degerde meni ýetir bilmeme başla. Bugünüm dip ýaşap ýörler, hiç kim aňlasyndakyny düşünen oklar. Nese Diego da men efirme çekilende. Kelletine taýak degendir, ondan soň gelir. Bara her kim şo kelletine taýak degençe garaşýar da. Kelletine taýak degenden soň akyllanıp başlaýar. Kälýär şonda da akyllanýar o. Kelletine taýak degenden soň akyllanýar. Şol näçe taşakçylyk edip gedýär şonda da meselem näçe urýaňa. Urýan bolyn eliňe ýapyşyp eliň ýalaýar da. Şonýaly adamlar bar. Ýa-da böre geler çelemaya Gülşat wagty Azadyň ýaýynda. Sams asuda asmanymız var diye bolmana bak Türkiye'de asuda ama her gün bir şehit oluyor. Teröristler bir soldatın ya da her gün bir İstanbul'un Esenyurt diyen yerinde her gün bir alada bir polisleri şehit oluyor. Asman asuda Türkmenistan'da näçe çağa oğurlan oti, näçe maşgala toz git oti bolmana asuda asmanımız. Bu gibi öğrenenler asuda asmanımız. Samsıklar. Başka demedik. Asuda asmandan başka. Ya Gülşah'da var ha, ettim bir gün var ha, bir yerde ölüs çıkacak, bu da onun var ha, ağrına, çağlarına yazık olacak. O faşistlerle bile günah götürüyor. Ya Allah'ın sözünü açmışım mekan. O mekanda olunca onu bilmeyen biz için yakıp durunu. Bakıcırman bir gün adam dola. Abdullah sen Krasnova teşedin miydin, port teşemedin mi?
Portda işlemedim. Şartlığını yemeğin, şartlığını çatmı, senden Renesans şartlığını mı? masa port dişen mar yolu pembe şeyde oğlum. Mekan. Bunlar işledim. Allah'ın salamını vertira. Düşman değilse. Diyanlı. Tamam düşüneceğim başka olabilir. Aynı toprağız. Bir gün sen hem kellana da Salam. kellana tank eder bir oynayana. Ey kella tayak Daş deyip olsa durdu. yani biçin. Ayda bizlerim iyi biçeler şu daş oluzlarım. Herden beri. Hep kelle olup yaşar yani hiç saat görmez yani kör olup yaşama için ne mi içiyorsunuz Aydan'ı? Ey daha Benim iyi sonra biçelim. ne çek. Ne çek daha sonra arkayın. Daha soğudular var ha. Benim ayağda olur. Bak daş Bir olursa. yoktan ver daha soğudular Millete şey. sor vasıf Türköyler. günlük taşarlar, daftar yerler, başka hakikaten. vilayetler. Ekin Hakikaten. olan o. Yo daha soğudu var ha. Tek birler o Aşkabat'ta firmada işlemen kıyın İn görüp kıynalı bak, daha soğudular. akıllı in kıynalı daş oldu geliyor bak. Daha soğudular. Yine de şu daş oldan geliyor istiyorlarda. Yollarda var daş oldu. Aşkabat'ta yolda var ha. Ölüm. Mezarlıkta her yerde bir şehit var. Kan var. Hı? Yo daha soğudu var ha. O çıkan. Daha soğudu. Ne biçim kötü niye daha soğudu. Bize demir kazanımız da olmalı. Hem mesela geçmişe, bana mesela ne için mille var şor osbeti dine şol mal bakıp gününü görüyordu men ayalda onun. Sonra mesela daha şozla Aşkabat'ın yolu mezar böyle şehit diye işte şehit oldu adamlar o yollar oralılmaz. Hı. Değil mi? Bir haftadan var. Gaz var. Bir haftada var yani. Ya yerden de ikini çıktanın bize bilen ikini in bereketli devattır ikinde zaten var bile. Ama bunlar ikinin de işte al filan o. Leva İkinin de işte al partadan filan o. leva partadan birinci yerde de buğdaydan birinci yerde de leva koyuyor. Günde ekipte şu alıp seni alıp hıyar alıp iyi filan oklar pomidor alıp iyi filan oklar yolup. Hakik o. Ken son ya ken doğrayacağım. Mekan adacık görün halk şöyle yaman kıynalıp yiyor. Bak efirlere karakan ayalmış kalalarımız toz kaldı. Şunu şu yurttaşına çıkarman her kime iş güç ver bizim doğal gazımız var. Yöneticiler kim gidip prezidente yamanlayacak? Azıcık halka karasalar kimse hiç kim neyse ölüm bana. Bak ölümü Abdullah hazır gelip ensesinden tutup alıp gitseler evet yok. Şunu boynuna alıp çıkıp geple atıyor şu oğlanlar. Bolmasa neyse ölüm boynuna alıp şu oğlan geplesin. Sen geliyor onun ecesine köye, o geliyor onun ecesine köye gelip Kıyın. Hakiki. Ruhsat verse birinci özüm at öldürürdüm şu adamını. Onların kargıcı bilen mekan. Sen onları almayan bak nerede maskalar saydı. Kilyos'ta var ya Kilyos'ta mezardan yana geçip olan o halkın. Her gün bir Türkmen öldü deyip çıkıyor. Onların kargışam senin boynuna öyle. Tamam düşüncen yanlış olabilir ama gelip halkın içinde ötme kargış alma. Mekan. Allah görün eceler yaman sen. Mekan. Seni seyret. Bir zaman toğuşkan. Türkmenistan'dan günde gün aşağı tapşan ne yazıp seni öldürecek, seni yok edecek. Ya yan kayda sözlüm var da din ayttım. Geday. Hazır ürüne var geçecek, bornocuk, edecek, edecek, Ben sana din düşünürdüm lan. Ben din düşünürdüm lan. Şey diyende de bir var, gurlemem, olmadım. Ya din düşünürdüm lan. Siz geday, sen sonra ayttın geday değil mi da? Desem senem imin sen geday dedin. Ben ayttım ben geday deyip şoň üçin birincilikten, ikincilikten hälim ayttım narkoman alqaş tudaşda dedim. İkincilikten şoň üçin. Liş ruhsat berse liş özüm öldüren sen var. O soň açarta oturan Maya we Hanma yine bir kısana var. Ruhsat berse lişni özüm öldür qaydyn solarna. Mekan İşte sebebi namus eden adam dinle men şoňa näçe bolýar. Namus eden adam, namus eden adam. Men sana gence birjemund. Yok Mekan. Sen aytma durun tek men abar aytjak. Sen öldüm at öldürýän diýende. Sen onda nämet diýsene. Ne meni goldayan men kapyşyklama 9000 tane adam. Ne gör kanalyma girde gör 9000 tane adam men goldaýar. Kapyşyklama like koýarlar. Her türlü sözler yazıp meni liçkama yazıp meni begendirýärler ondan goldaýarlar. Garap men goldayan adam kan. Sen pikir etme diňe Maya ya o çıkam ya olma yine de bir 5-6 tane gurlayan aktivistlerdir diýip pikir etme men tutuş halk goldaýar. Aktivistler tutuş halk goldaýar. Ol Türkmenistanyň 70% adamy aktivistler goldaýar.
70% adamı. Galanı mesela galanı 10% var ha. Eýindiki istat bol Google'lugun siz gorkýandygy üçin biz goldamaýanlar bar. Ondan garaz biz goldayan adam kendim pikir etme bula bäde görýän adamlar biz goldayandyr diýip. Şu gurlaýanlar hem mene maýanam, oýanam goldayan adam kän şu goldayanlar kän bolan üçin şular sunýalak aýak aldygyna göreşýärler. Aýak aldygyna günde efire gelýärler. Sen egerde sunýalak biz ýok etjek bolsaň, şu avtomat eline avtomat al ýa-da grantamyot al da gün Türkmenistanyň orta arasyna barda atyp başla. Demedim taş dogura göre gup edip atyp başla. Şu adamlardan diýinjek bolsaň sen. Ana men tamam go maslahat bereýin. Eger bizden diýinjek bolsaň gün Türkmenistanyň ortasyna barda gup edip atyp başla. Ondan men goldayanlar azalar bolýan, goldayan bolmasa menim gurlemeni beseder. Taňa söz berýän, sen şonu Türkmenistanda et. Men geday diýelmede ýalňyşlyk bir Türkmenistanda mekan hemmetini öldürüp çykypdyr. Indi gurlar adam almady ýa bolmasa Gurban ul hemmetini öldürüp çykypdyr, gurlar adam almady. Indi peýdasy ýok men gurlanym diýerimde beseder. Ana şonu sen daýat edip oturma, men hem şu gurlemene biri gurleme diyecek şu halk bütün adamın arasında gurleme diyen mesela şu aşağı oturanlar bir erkek olup sen ne için eminne hemmesini koşan ben o namusu bar adam sana ben namusum bolan son sana dedim şimdi namusu bolan son ben sana diyorum ma ya xalma yeni bir sana o çok dedim yoksa sen var ha birim gence ben gurla oturuyorum bircem ben gurla oturuyorum gence bir şey diyeceğim. Ma ya bu gene ceva o zaman sizin efiriniz var ni interesini yönü Türkmenler hemmesi gedaydik gurlayanlar. Yok zaman interes, вообще не интересно. Yok hakikat doğru hemmizlik gurulma ben yaşam oturuyorum Hatay'da. Gurulma. Men gurulma oturuyorum. Ne çukurlayanız var barınız o. Evet sen yok. Evet sana batyan olsun. Sol batyan olsa ben hakikaten hem şeyle durmuşta yaşam gördüm. Ondan sen şunu fark edip başlattığında hakikaten şeyle yaşam düşünüp başlattım. Estağfurullah. Ondan sonra batyan. Hadi bile kurban bulayım. Ya kepa. Ya olmasa aşkavate yaşayan oğullar var ya sen geday. Ben zaten daha sözden aşkavate bir iş yapıp var. Daha sözden aşkavate bir iş yapıp satır diyen için bir gençlerin oturan yerine ayırıp koyuyordum işinden. Sen şu an geday diye oturun. Ben şu atletler oturayım ben sana. Şundan mı? Mekan. Yo men satır mağazda. Düşünün orada biliyor musun? Mesela şu için ne oturayım? Sen düşünün kurulamak. Men No, satranç. Hoyzak kim ne bir düşündü. Mekan. Düşündüren neyimiz var? Namusuna değmiş ya. Ben daha düşündüreyim maniyetini yakın düşünmeden. Evet, Kırcamın karış. Evet, satır deyip satır yalı değiller de bilelim. Hem daha da muavuk biliyen, ana. Dayanıklı adam. Bir kadın. Hem daha bir kadın. Ondan onu aşkavatlar diye nem için diye diğeri daha soğuktan levaptan mardan baran adamlar marlara haken diyen adamlar ödünü ezdirip işleyenler. Onlar Somali'de oluyorlar. Somali'de mesela daha soğuktan halkına satırsiz diye. O satırsiz o. Bir de pul vermesene işlep görsünüz siz o. Satırsiz, nimetsiz. Onlar Somali'de oluyorlar. Mesela ödüler sebebi Aşkavatlan ödleri yukarıda tanışlar kän bolan üçin ödler tasron bolýar-da mesela Daşowdan gelen ýa Mardan gelen ýa Lewapdan gelen 10 tane adam işledýär-da puldan bermen götünü depip goýýar. Ýöne şonda da biziň adamlar o tasrondan çykyp başga tasrona geçýär. Ýöne şonda da şolar ýaşamak üçin görüşýärler. Görüşýärler. Şol üçin satır diýerler-da. Näme sebäpden? Täzeullara tatdiýa. Yok, diye. Näme sebäpden? On tatdiýan bolsalar şo öýdi içinde. Näme sebäpden? Öýdi içinde lewaplar diýerler ona. Lewapyň hemmesine diýerler tatdiýan. Mesela biz Äsä Türkmen tarapdan mesela Ýanyňyk Çerjeden bu tarap Sayat, Takar, Baradek tarafa halaç kerkeşden hem Äsä köpek gidiyor. Hemmesi özlükler. Näme sebäpden diýerler? Sebebi näme? Sebebi Çerjede oturun. Çerjede oturup tutmamalı şu tatlı okudu. Ne sebepten diye. Bak yazıyor teyze atlandıran Türkmen diýlenmiş ön. Bak yazıyor sana. Mal olmasa.
Ece açılan Bu var ya, hayır Fazata Bayf'ın iyi. Hayır Fazata Bayf Özbekistan Türkmenistan etmek için mesela şöyle Özbek karşı. Aha, bizden hem daha suda yok. Daha suda yok. Özbek karşı Türkmen. Daha suda yok. Özbek karşı. Daha suda yok. Özbek karşı Türkmen. Ondan hem için diyeli. Onların var. O taraf Özbekistan'a değişleken Özbekistan'a. Yok. Velayet yok. O yüzden Türkmenler o taraf Yevat velayeti Özbekistan'a değişken. Seret. Barca Muqtaraş Seret Gaýra Sadabayev 1924-nji ýylda Türkmenistany aýratyn bir respublika oglan etjek bolýardy. Sonda Türkmenistanyň sany, Türkmen halkynyň sany 1 milyona ýetmeli. 1 milyona ýetmeýändig üçin hem şol Buhara, ondan Harazm jurnal ýerlerden umuman şolardan hem getirip taýda täjiklerden hem getirip şol ýaly adamlar getirýärdi. Bu gelýär konuy başga zady değişdirip diýip kemsitjek bolýar bu mekan. Tat diýdiler, şatır diýdiler. Senin namusyna geday diýip diýipdirler. Sen TikTokda maskara oturan aýal gyzlaryň namusy degen okma. Diňe senin geday diýeniň namusyna erkek olup namusyna degenmiş. Sen Türkmenleri gel. Ama Türkmenler maskarada oturan gyzlarymyz, gelin gyzlarymyz var, erkeklerimiz var. Bir özbek da bir oglan var, ýa-da o diýip bir oglan var, ýene de birisi var. Özbekleri bilen ýarşy eden, o ýere onu munusuna ot taşlaýar. Sen o namusyny gelen okma. Ferhat Gence birinin durmuşu, ol birinin ki. Sen durmuşu, onda benim durmuşum geday. Bütün adamlar arkasında. Geday diyen Abdullah'ın, başka halka geday diyen. Sağlıklandırmasa, sağlıklandırmasa sen düğün aydın mı? Maskara olmasalar, gider de TikTok'ta pul için oturmazdılar. Mekan. Buruntek. O mekan, o şahsy problema değil. Şu an halkın içinde bolýandatlar, TikTok'ta bolýandatlar, o şahsyn problema değil. Ol wagtyň geçmegi bilen köpelýär, her kimde şo problema emere gelýär, bir sosial köpçüliň problemasy bolýar. Köpçüliň problemasy bolan ony sen ýa tap diýär diýdiň, şolar bir-birine tap diýerler o. Edil şu TikTok'ta da şonýa ýagdaýlar bolup dur. TikTok'ta da bir-birini maskaralamak, bir-birine söýmek, ondan şonýa zatlar bolýar. Ondan gara ol arkadaşlarmy? Şol köpçüliň problemasy, ondan aýratçylyk bar, onuň içinde iň esasy temalar ine biziň alyp barýan nemelermi, meselelermi. Umuman sosial meseleler şolar, köpçüliň meselesi. O şahsy problema bolmakdan çykýan meselem, sen häzir 5 ýyllap ýurtaşynda gezip görsiň, aýalyňa o ýerde köpüsiniňki aýarlyşyp gitdi, köpüsiniňki gizlin bir bilen gezip gör, köpüsiniňki kesel bolup gör, şol organizma şolak ýetmeýändig üçin erkeğin yetmeýändig üçin organizma kesel bolup görler. Gara bir mesele köpelse, ol hem sosial mesele bolýar, köpçüliň meselesi. Gara ondan şahsy meselede şahsy mesele girin. Şahsy meselem TikTok'ta men diýip adyny aýtdyryp maşgara bolup oturmak. Senin adyň Türkmen dämi? Sen Türkmene degişli dämi? Şahsy mesele öz durmuşunda bir üýüň içinde bir çykyn aşağıda bolan wakadyr. Şahsy mesele. Ece'nin fikrin Abdullah diyen. Ece'nin emcine fikir hanımlar. Doğru. Gördün mü? Şartlık kelime. Ece'nin garip toplarımız kentiyemden var. Ece'nin kültürü emcine fikir. Ece'nin garamıt Молодец. Ece'nin emcine fikir. Cemata parva. Kaç mekanı Abdullah Ayşe'de elma izzet ediyen olsun. Abdullah, barman dinle beni. Men giremle, barman men gireceklerdim. Umuman gireceğim, nälim görjegim, nälim prosto YouTube'da, Instagram'da görýäni geçen. Gece men gurlap oturun. Gürlemesen. Görýäni geçen. Sen gece söýgüne gelip sen bakadar gülüp otur. Sen onu gelip onun ejesine söýýärsen gülýärsin. Benim sana lişne öňe jaňatdymda şoňa alyp gurlama gaýrat et. O erkim önüme falan diýsem sen lişne sen geda diýdiň maňa. Men şoň üçin teň bolan şu gurlaşyp şoň üçin girip oturun. Ýoksam siziň maňa o sebäbini şu genece var ha. Bir gün şu aşağı genece de var ha. Men geday howu diýdi. O geday ort öýüne maşyny var. Öýün şaramda dikledipdir. O kuwa alypdyr. O göbüň guradan genece jaýym betedip dikledim. Şoňa alyp gurlat dogrudan geçer tapar. Jaýman diklama 10 ýyldan bäri hälem diklebilem. Şeýdik gurlada, şeýdik gurlada. Näme gurlap oturuň bilen oksan. Men eşdi oturýan. Men maşynym bar diýem ogay. Yine men geday diýendim. Ýere-de düşünýär bir rada, düşünýär.
Mekan. Tüyge gider. Mekan ten bir zata düşüne o. Yok giday olmak hukman maddi taydan giday olmak değil hukman. Garip olmak hukman maddi taydan değil. Ruhi taydan adam garip bolup bilýär. Ruhi taydan garip bolýar. Meselem sen hemişe bir kimçilik bar diýip gelýän öýrüňde. Sen kelläň ütgemäne başlaýar, nerwiň ütgemäne başlaýar, psihikaň ütgemäne başlaýar. Meselem uruşdan gelen adam tiskinip durýar. Tiskinip durýar bir patlama bolsa ýanynda. Ya bolmasa şunda bir uruşdan gelen adam aydyp gideýin şu mekana Abdulla sözüň ölen başla burada. Mekanine o şu genejäň maşina ma jaýam etdi, ýene demedi edinni eline gelen zady Allah jan netip etdin edinni. Näde edinni ýurtdaşyna gelip bara gedaçylyk edip o ýalwaryp türkler näme diýse sesin çykarman, götüne sokup gysyp şeýdip şu zatlar edin Türkmenistanda men alan maşinymyň garaş kılan maşinymyň pulunu berbilmem soň ýyzyna berip gaýtdyma. Başka näde düşündirjek sana? Pul bağ olsa, o normal жизнь bağ olsa, şu zat bolmady ha. Şu ennece Türkmenistan'da çağalarının arasında alarda şu maşini cahit anlardı. Bärik gel zir dögülen olup doğun, kirin attırıp, saçın sirim oňormana wagtym yok. Kanto kanal bilen ok şeýit kesip gören adamlar wa o işten ýa ellegmen, giýje gidip, bilýärmi? Allah razı olsun. Günde temizlik edip şularyň deterjanlaryny YouTube bar astım, keser oldum. Demensiya. İçinen zadyňa urda onun gözüge zırmaňa, gürlemäňe godatdyr. Şu taýkel birdirme toprokka da bolan zadyň. Häzir var video açyp elim dörtketten var, elim 80 ýaşary, ellerim aýasy var, kamaga derler, gopgaly şularyň deterjandan ýaňa. Hudaýa şükür var, 15 ýyldan beri çağalarmy bir lira haram pul ýediram men. İksan çağam atasız yetiştirdim, hem ene oldum hem ata oldum çağalarma. Menin edim her gün tuvalet temizler. Yine sonun üstüne men çağalarım suya gider oldu. Men çağalarıma gider. Dine pulda Hudaýa şükür ağzını açan zadyny alıp berdim. Çağalarımı hiç zada zar etmän. Oglum äzir armiýada gulluk edip gyýdym, durmuşa çykardım. Ata ağrayy bilen häzir Türkmenistandakylar nähil bolup ýören, ýaşaçy gyzlarymyz nähil bolup ýören Türkdakylar ağrayy boldy häzir Türkmenistanda bu. Allah'a şükürler olsun ki damagyndan helal lokma geçen üçün çağacıklarım akıllı olup yetişti. Hudaýyma minde bir şükür. 12 ýaşynda bäri meniň oglum şipir gurýety. Şipirin üstüne çykyp şipir gurýar, ýerleriň jaýynyň topuryny doldurup berýär, gumuny doldurup berýär. Gyzym kiçikliginden 12 ýaşynda tandyrynan goýýar. Kim şeyle? Meniň ýamanlygym TikTokda meni aýal gyzlar meni oturup mergen ýerine bäşman pul taşlandy oturmazdım. Hudaýa şükür günde ýerden turup işe gidýän. Ýylyň musurny bir gün bir ýere gidýän, ol gün ol ýere gidýän. Haýsy köprak pul berse, iki adamlyk işi bir özüm iş giýje 11-e çeli işler wagtlarym bar. İki adamyň pulunu aljak bolup. Ol diňe ine oýçkan diňe hatda öz maskalasy üçin etdi. Dogry dämi? Öz maskalasy üçin jaýat aldy indi. Ýöne barbar şonuň oglary ýene ýene şolaram Türkiýe gelmede bolanok ýa olaram ýene şo jaýat almaly, ýene maşina almaly, ýene de mütbeşik garduglar var, oýmaly. Ýene Türkiýe gelmeli şolar. Diýjek bolýar. Ýene Türkiýe gelmeli. Şo gidaý bir. Şo gidaýdygmydy düşünmek gerek. Gidaýdygmyda. Biziň dilekçiligimizde şu yurttaşynda pul gazanmasan başga ýurdumyzda pul gazanyp bolmaýandygyny düşünmek gerek. Yurdumyzda pul gazanyp bolanok. Pul ýok. Adamça ejeden gelip sözge bu ses edip durýar. Yurdumdaşynda gazanmaly pul. Bundan bir dilekçilik etmeli bolýar. Dinleyenler Abdullah Goğman. Yaxşı. Abdullah Söret men bir zat diýjekdi, 4-5 aýyn zat dinleýän videolaryny gördüň zat etdiň de maşallah bas öňe bas ha. Ýöne her ýaýynda şuňa her hylyp sözüme neme däl de dalba ýoklar kände her hyly zat edip spor edip her kime düşündirýän malades agzyňa salyk. Baranlar kände düşünmeýän köp zatlar. Doğrusyny aýdýan, doğrusyny doğru aýdanda ya bular ýanky işläp taşşakçylyk edýärler, ya başga bir zat görenoklar, hakyky zaty görenoklar, ya da şu öňkes. Näçe ýyldan bäri gelip başlady adamlar Türkiýe zaty işlemeni gidip başladylar. Näçe ýyldap dowam edýär,
Daşy da gidiyor şu çağalaryň aktygyň çoğulugyň kak olar dinastiýa bolup gidiyor. Hanlyk zat gidip dura. Häzir karalewstwo zat däl, demokratiýa zat, umýan zat däl. Hakyky hanlyk gidip häzir. Karalewstwo. Padşahlyk boldy. Bularyň Bir näde söz, vicdan bir adam, görme. adam däl. Şu gelip Serdar şu prezidenti goldaýalar bilmeýän vicdan näme haýsy göz bilen garaýarlar näme diýerler. Tow etdimi halkyň wiza yer dolu adamlar çykmak üçin ağlaşyp indi şu wiza çykmasy oturup ağlaýarlar diye. $90 pulunu al otylar diye wiza da çykanok diye oturup ağlaýarlar ses edip diye. Näme üçin 3 ýaşynda 3 ay çağırsın taşla gaýdan çağalar var. 3 ay çağırsın taşla gaýdan eneler var. Ejele näme üçin Türkmenistan gowusy näme üçin çykýarlar? Bir düşündürmek an. Viza basmadan sebebim olarım yegenlere değişti Novruz halı viza basyanır. Çeres şoňusy bilen pasosta işliyor. Toklar işlän normal bir öňkü Soýuz döwründäki simagaçlar da hiç saat düzelden okdyň Aşgabatdan başga daha şoğuzam şöyle ýaly, Lewawam şöyle ýaly. Halk ni intibar ýognaydy, uýamaýdy indi ýazjak bolup isdiýär. Hala gaz geçen üýler köpelip gitdi. Klima işlet bilemiz ok diýek. Gaz geçen ok diýip indi ýokara ýazalmasak hemmemiz üýşip diýip bir hem çaýlar. Abdullah, bir munça gençler sesini yapıp dur. Bir munça gençler sesini yapıp durun. Mekan terapiyany çykyp aý diýdim. Yok koyjak koy men gurlaýyn onu koyjak. Men gurlaýyn koyjak onu Abdullah. Yok, mekan bir zaman. Yok. Hem aýdaýyn şuna terapiyany goşmaşa berip geçeň. Teret klima geçip durdy ýa, klimamyz bar diýä ýöne gaz ýok diýä ýa tok ýok diýä, işledip bolok diýä. Ýene barlar getaýşy. Ana şeý milyonlap, milyardlap Türkmenistan'a pul versin. Böyle şöyle şu pul bulunmuş. Muhtu näme diýen men bu klimany işlet bilmesem, men bu gaz kışda işlet bilmesem, gazyň turwalary köne diýip öňkü Soýuzyň doň kale sähel bolsa, bärde turwalaryň daşyny dolaýarlar doňmaz üçin. Oňa bir ösen ýurtlara arama. Men bunu nasıl doğru? Medisina. Yani şu näçe pul versin? Bu ýerdäki etsinler. Doğrulasın, ayda da pulunu alsın. Ondan eğer meselem öz jigitini bejertmene urasa öz çağatyny banlysa ve Türkmenistan'ın banlyklaryna. Şolar hiç saati başaranok, bir bok başaranok. Näçe pul bersen şolar edip bilenok. Sen mecbur ýene ýurtdaşyna çykmar bolýan. Şo pullary eliňe alýanda ýene ýurtdaşyndan gadanan puluny ýurtdaşynda olmaly bolýan. Ýa Türkmenistanyň medisinasy, saglyk gullugy dolu çökön. Ewa hemmeti pulu otaran tupoy bilenok listady. Oku nemeler. Abdullah men gıydym iki edek çağır içinde öyle. Doktora çağır, doktora gaýtdy. Köpsün şonýanak diýip näme üçin bolýar? Bizlere mä doğdu, men ejemden 8-10 doğun virusun nämeden bilmän geçdik. İçinde virus var demiş. Oňa zatlar nerede var? Hiç bir saglyk diýen zat ýok. Çağalary öldürip otylar doğulmadan. Olar Türkmenistanda para berip çäre gidýärler, okanoklara medisina aviasyonu. Aviasyonu şo yapıyorlar. Ama şu aviasyonu lotçyklar başga ýurtdan alýarlar, diňe başga ýerde okap gelenler. Medisinada da bärde para berýärler, çäre çykarýarlar, o ýolka ektirýärler. Boldy, şoň bilen institut diplomaly barıp durup palança manat berip işe girýär, malisada oturýar, adamlar öldürip otylar. Bärde $1 däri, aňyda $10. Berýän aýlyň näme senin pensiýan $40, berýän aýlyň $100, sen birek däriň $10 boljak bolsa, bärde $1 şo däri. Kolup aňydan $1. Şoň üçin Türkmenistan'da ministerler var ya, ministerler, yani prezident, hemmeti öz çağatyny ýurdun daşynda okutýar. Täze Türkmenistan'ın institutyny, üniversitetiniň tupoýdygyny bilýär şolaryň. Şolaryň bilýändigi üçin ana Şwitsariýa urat, ýani näme, Kerimguli Berdimuhammedow arada, sen gören bolan göründü. Kerimguli Berdimuhammedow Londonda diploma aldy. Cambridge'de mi Harvard? Diploma almaly, barman brokaram. Mesela Abdullah şöyle biz prezidente söýgemiz ok, prezidente geplerimiz ok, bolýan zatlar şikayetlerimiz ýüze getirýärdiz. Gelýärler, şu boyun alýarlar, bizlerin prezidentiň jellat ol. Häzir bir ýazy erkek olsa Türkmenistanda gürleseň ýa mekan ýa gürlemek prezidentin şahsiýetine mi söýgetiz?
gelip bak ejesine söküp otuyorlar bunu. Sen gülüyorsun Yok, ol adamın özü söýdüp çykyp hakykatı aýtmany duhu yok. Ol adam diňe baryp Türkmenistana sen aýt haça bir şu taýda adamlar bir zat edýoti, azda bolsa kimde bolsa da bir zatlar edýä, hereket edýä, düzeltmäle köpçülik zat adamlar berdi. 5 adam bolsun, ertir 10 bolar. Sen ýaly baranlar üçin şoňa zatlar birazrak ize çekilýär. Sen özü gorkak oňa adam. Özü gorkak. Ya üvenin bilen olaryň günäsini bilen şähert olaryň bilen bolan ogul mekan hiç zat olaryň günäsi bilen bile sen şähert dolesin. Erte bir gün sen de o dünýäde olmasa bu dünýäden jogap berjeksin olaryň böyle ölüp duran çağalaryň göz ýaşy aňarda ejelerini görüp bilmän bärde gömülüp çağatynyň medanynyň nedilini bilmän oturan ejeler aglap otyr o taýda. Sen bu göz ýaşlaryň hemmesini şu prezidentimiz bilen bile şäherde olup otyň mekan birisini öwerek gelip. Hiç kimin canından da gelip prezidente söýgeni şikayet ýerine getirip oturýarlar. Aktivistlerin hemmenin iýjesini amyna goýan oganyň. İşte gördün mü? Saatlyk. Bizde terbiye yok. Ece diyen cennet, ecelerin altında ecelere ezzet yok. Gelip ece söýýärler. Özlememiz bak kese milletimiz. Yine saatlyk şeýhefimde saatlaryň ýagdaýyny düşünýär da gelip ine ýan gördüň ýa efire gelip pöwen ol ýa Görüm kıyafı bilen hatta ýagdaýyň kyndygyny, rahatlygyny. Ýüzüni açyp gelip o ýüzüne ýan bir ondan geldi. Ben farkındayım da. O baranlar olar. Dip gez bilmeýärler ha men palany dip gezsinler şu taýda gönüp götüne dubinkalak gidýärler berde men palany. Öz efirlerinde aktivistler ýamalap oturuyor. Aktivistin palan edýän bolsaň nomerini ýaz şu taýa aktivistin näme edýänini adam halkyň seni näme edýänini görersiň ondan. Baran. Bu berde adamlar ýüzüni açyp gürleşip otyr sen ýalyp palan diýip gaçyp giden oklara gorkak. Bolýar menen Hüseyin Abdullah. Bolýar watandaşlar. Bu aralar azat açy ýaýyn, diriliş açy ýaýyn. Mekancan. Aracı kellen düzelt. İlin eceden söýün. Bak näçe adam sana söýüp otyr. Birisine hak ver. Dine maňa söýüp otyrlar diýip hak ver. Gençler bak gençe gitti da. Canım bir mut oguz garaşsana bir jamut men urlaýyna. Ha denler bara bir jamut. O bu jana urlady mal diýdi. Gençe urlady borta porlat. Aşakda ýatyp oturup men sana ýene daýjan. Akylly, sesi yapma düşündüňmi? Erkek bolsaň seni açyk goý menim gürlejek düşündüňmi? Men sana ýene daýjan. Maňa sen aktivistliň, sen internetiň, sen wapşy maňa interesni. Sen şu Türkmenistana basyp alsaň bu kıldyr. Ýöre şu ýany bir zat bolan ýagdaýdy. Siz bir zat bolan ýagdaýdy. Men çağalym, men şu taýda getip ýaşap arkaň oturan adamlar bir bolan ýagdaýdy. Liş ölüm çykýansyň ondan. Düşündüňmi? Zaten ine şeyler usluçu oldu men diňe öz başymda neçe zatlar arada etdiňne. Türkmenistan'a ovada uçak koyup çıktılar. Şimdi ovada değerli boyarına uçak koyup çıktılar Koyup çıktılar ha. Doğru mu? Uçakçı bir yıl Mart ayına koydular da indiki yılın Mart ayım pulunu tölemeli degan kesiyor. Tamam neyse hiç sıkıntı yok. Bir inni köçemizde 5 tane adam olup men gitçikken götü oklukam şu Truvan'ı sentralını köçöden şepeden bir ödümüz pul çıkarıp Truvan'ı çektik. Getirdik. Olarım getirip uçakçı koyup gitti. Tamam. Şimdi pulunu vermedin tamam kesmene de hakları var. Men aýdýan, bu Truvan'ı bizim ödümüz çektik ağam. Mun pulunu verin, ýa-da ödüňiz biz Truvan'a aýralyp siz gaz çekip berin diýen oly. Näme diýe gaz edaran başlyk. Türkmenistanyň 2030-njy ýyla çenini gazlaşdyrmak barada kanun var diýe 2030-njy ýyla çenini garaş diýe men niýe gaz çekip bereýin niýe? Diýen sözüne göre. Bilä? Mine burusluçy. Burusluçy. Indi men 2012-de gullukdan elimde how aldım. 2 aýyň temminenlerin olyny ýatyrdylar ona. Näme etjegim bilmän men satdym danym. Bergi kart kowal edip trallym danym o samat wal dökkenç. Munam ýatyrdylar. Ýa-da bir çep bolanok samat wal bolanok diýip. Men ýa-da aýyrdym danym eýlek tentlarlymda Eýrana bir resemente gidip geldim. İkinji gerem Eýrana geçdim de ýa-da gelip otyryna granitde näme diýerlerine sorap. Maşin kimen diýär maňa?
Men özümün ka biriniňki bolmalymy ine dokumentde menki maşin. Bilmedim ýegenden kim ka diýdim diýär. Inniki ýegenden bolmadan geçirmeýärsen arkaýyn olay diýen men gün orta atda da jotaýdym ha. Alyp nämetçigim bilmän wara maşin satdym meni öýe getirip şo ýüküm düşürdüm-de. Ene Türkmenistan ilýasyň. Biz erwetsat diýemdik, prosto halkymyz rahat ýaşaly. Prezidente de söýgemdik, ýurdumyza da söýgemdik. Allah janym müň şükür, janymyz sag, hemme adamyz badyr adamnyň ýöne nämeden bolup kösünçlik bar ýa, herkim aýlyk az. Hatda normalny asker ücret Türkmenistanda normal asker ücret 20 milyona getirir. Awo ondan soň meta işletinler üstüne nämetdiler, 30 etdiler, 35 etdiler adamlar. Bilen galan nöwet. Normalny nur hatda hojalyň ekleri ýalyk, gazyňa toňa töläp, arkaýyn ýaşar ýalyk. Şo kaloşyň züýrap palçyň içinde öýüňe girip çykyp görmän, bir işiňe bar hatda kerpiç ýazar ýalyk, bir duruma getiriň diýe adamlar. Başga hiç berde waprosy ýok. Erkemek jan ýer. Ne şöyle biri o birzim karaş şöyle biri ne düşünýämiň bir zada şey dip otursak näme peýda bar men üýtgeýän zat göremok haçandan bäri tiri görýändi. Jan dogan gidaýda seniň arkadaň binamyz haram bada bolun üçin binamyz näçe biz gurýas ardymyza aýdýas diýýäs gaýrat et ol bir de kömek et adalat ýoly goý aýlyk ber köprek. Ýöne binamyz bolan üçin bir de dinlän okda. Dinlän ok edeti gelen ok eden ok şol. Ondan biz näme etmelidir şonu. Bizim de yatıp ölmelimi. Gurlemel dämindi. Şo binamyz bolan üçin ni gurlemän goýmalymmy? Biz gurlemäne dowam ederiz. Ewe ol şonýal binamyz bolsa bizim binamyz. Şonýal bolsa bizim şonýal. Her zaten doğru. Dost, her zaten doğru. Emma buyurdu düzeltmek için adamların aklı düşüncesini, kanun, konstitusiya, son hukukunu bilseler onda düzeltip bilerler. Ona çeyni yukarıda näme diýseler şonu edip barýarlar. Hava paxta ýymal diýse paxta ýygar. İşgär başga zat üçin aýlarlar, bar paxta ýygar. Cüýsüne girmädi ýa, käbir ýerlerde sen cüýüňe girýän barmy dedi. Sen paxta ýyman gör, edaranyň işgäri bolup. Naýomny tutmalymy? Sen hem ol ýerde işlemeli, hem paxta ýymaly. Bir wagtyň özünde iki iş etmeli. O üçin pulun tölenoklar. Ýöne biz berde hazır sen saatından artyk işlesen pulunu töleýärler. Başga ýerde. Emma berde gülýärler de. Waska senede jan etseler işe çıkmalı. Bir ýere ýabaýdak tutup gitmeli diýip jan etseler diýip aýdyp dursaň gülýärler pul berýärler mi diýär. Pul berilse günde gitjek, günde durjak. Häkimiň ýanynda daýhana näme ýep bar daýhana onuň aýtýan zadyna diňe sifirmi, sanmy, bir göterim biriden zat göterme aýtýar, ona düşünýän adam barmy? Soňunda da arkadaş şöhret diýip hemmesi turup el çarpamy. Gülkünç-de akmaklaryň ýurdu da biri turun diýse her kim turup çalady. Näme dotrany bilmidi. Indi öwrenen üstünden taýaklanýar. Abdullah menem aklyma bir zat geldi da şumat. Biz özümüze de şu edip oturan zadyň ene aktivist zat olmazsa özümüze de şo tema barada şol ugurdan özümüze obrazowany ýetenok. Nädip edilýär, näme edilýär? Köpürak ene Lenin Baçigi var zatlar bar. Şo barada onun biografiýasyny zadyny nämeden başlap näme edipdiler şonu köpürak öğrenmeli. Ýöne bir ýerde otursaňam bolanok. Oňal etmeli, öğrenmeli şu zat. Doğru değil mi? Ettiler ha. Bir adam näme periwarod etdi. Lenin naprimер. Çigi varan tanayan. Ettiler. Soň üçin ine sen bir adam däl. Ýene 5 adam aňyrda berdi adamlar bar. Prosto bize de oturmaly däl. Obrazowany özümizem şu tema barada birazrak znanya almaly, bilim almaly. Öňki adamlar näde властьa geldi, näde revolýusiýa etdiler, näde periwarod etdiler. Şu temadan öwrenmeli. Okak gördüm o da ýöne efire çykyp aýdyp görmedim da. Aýdymam gördüm. Ýöne şonu aýratyn video edip detalny. Mysal üçin şonu okamana ýaltanýan mozat eden adamlar bar. Ine sen häzir şonu video edip kıskaçarak näme sen ýanyňa bir
yine bir özün video tarapdan, montaj tarapdan öğrenmeli. Hemmez adam bilim bolýar. Sen şonu öğrenip çıkarsan bir adam görýär. Bir adam görsen misal üçün bir adam görýär da höweslenýär. Ha, gatylýasaň da. Bir adam. Yo, men onu düşünmän. O zatları men düşünmän. Men onu edjem göründü. Videoda men göründü ýaly. Montajna men edip bilýän ýöne şoň mümkinçilik ýok. Men gündüzi işe gidip bolýar giýjeden onu hatda aýdyp bir video dere ýagdaýym ýok. Ýagdak gelýän täze diňe efire çykyp şurada bön aýda aýmasam aýratyn video edip daat etmene kendistan. Video etmek kıyım iş var. O один в поле не воин dedi. Bir adam hiç taşan armiya bilen söylüş bilen o. Son için окружение gerek, adamlar gerek. Kim video düşünüyor, kim falan ediyor, kim medya düşünüyor, kim gurluyor, kim psikolog, kim başka bir temalardan edip biliyor. Yuvaş bir adam окружениең olsa özüne yeňilerek bolýar bu adam. Образование урundan. Государственный регулированиядан näme zat вообще içki siyasatları näme diýerler. Nädip çalışýar вообще ne образованный adamlar almaly bir sana ýaly. Şoňa ýaly edip. Biografiýasyny okusan. Yok, edil, ma on adam gerek gel. Men prosta daşar urdum onal video çıkaryan adamlar kem da edil şolong videosyny göçürüp bayratyn video edip bilýän da ol problema däl ol. Şorese mullokan bir üstünlük ýöne. Bot seret indi şu zatlardan zainteresowny adamlar bolsa, moz şu zatdan zainteresowny adam bolsa videolary çıkarsan. Ine nädip adamlar sponsor edinýär, zat edinýär, moz bir kömek etjek, bir palan etjek şu zatdan. Men naprimjer hazır videodan düşünýän bolsam, menim Türkmenistan düzetjek, men normal spravdiýus etjek bolsam, men darym mutlu insan sen bilen satrudniçlik etjek, men sana kömek etjek naprimjer. Seni baş etip goýjak, sen al çıkar, men öýde oturup men öz boş wagtymda men şonu bejerdik, men sana uğratjak, sen çıkar şonu. Men teňde durjak, sen baş bolup sen çıkaryp oturjan. Şoň üçin şoňal videolar. Indi arada yok. Ola hatfo. Indi onu şimdi edip çıkarýarlar. Mesela bir näsinin wagtyňyz bar bolsa, edir şo taryhy alýan, ýüzüň görkezmede prosto gurlap oturup, sesiňi hem ýanglandyryp tanalma diýal edip şo videolar çıkarıp bolýar. Edeýin diýsen o çıkaran zadyny rasprostranýat etmeli. Nädip rasprostranýat etjek Türkmenistanda internet işlemese, imoň üstüne goýarjakmy? İmo bir işleyen zat şo. Endi imoň üstüne. O zat acele zat. O zat düşünýän, o zat edilýän zat, o zatda da spesialist bar. O zatda da acele. Her zatın öz ýoğluk ugrun spesialistleri bar. Naprimjer düşünme, etmeyen onu edilýän. Yok. Bir zaman user. Mene jana bir zaman terek user'ın şo sorugyna jogap berjek. Egerde sen bu content çıkarsan, bu content düşünükli bir Türkmen dilinde düşünükli zat çıkarsan, sen pikir etme adamlar internet sizden şonu alarlar. Bazatlar. Akademide urlarda Lenin diýdi ýa-ni jana. Lenin diýdi. Lenin mara. Meselem Ýewropada oturýar öýdi. Ondan gazet peçat edýär. Gazet jurnal çıkarýar. Şo gazeti jurnaly daat edip okap Rus halky revolýusiýa edýär. Şo gazetlerini, jurnallaryny okap. Bize meslek bolýar. Ýöne bizde has yeňil ýol bar, ola internet. Imo videon paylaşıp vermeli. Ya olmadı o tayda bu liste ýa jurnal ýaly ýa-da imo paylaşýar. Imo da paylaşsam şolam peýda. Ondan yine Telegram'da naprimjer näme üçin Telegram işledýärler. Telegram'da hiç kili video, hiç kili ограничение yok. Sen näme görkezsen görkez o tayda adam görkez, prezident görkez, gan görkez, ubistvo görkez, onu görkez, bunu görkez. Telegram'da hiç kili ограничение yok. TikTok ya bir YouTube zat ýaly video çıkaranda. Şoň üçin Telegram'ın sylkasyny paýlaşdyň boldy. Lüboy adam Telegram'a girip videonu kaçar edip alıp bilýär, naprimjer VPN bilen Türkmenistanda. Problema däl o. Edýän diýsin. Telegram kanal. Endi olam bolýar ve TikTok'da paylaşýan videolaryny TikTok'dan özüne oskaşat edip alıp ýurdun içinde paylaşýarlar ýa görkezýärler ýa bir. Gara o esasy zat seni gowda çıkar. Kaçtvinni video çıkar da kaçtvinni tema çıkar. Bolýan zatlar var da ýaz pol sesiň görkezme, ýüzüň görkezme esasy şo da gowda çıkar. Ha şonu çıkaryp basarsan seni gözler taparlar, iýde taparlar, normal taparlar, sen iýde.
Dolu VPN işletgatýlar o. Ana menim elimden gelen edip şonja videolar çıkarýan, ol ýöne hasam köpeltme üçin mümkinçilik ýok, pul ýok. Az köpeltme üçin işler bolýan zainteresowana adam tapylýar. Naprimер, men sana kömek etjek, şu zatlary iş etjek bolsaň, mende pul bar, men nädip sana pul geçirmeli. Naprimер, häzir. Meselem, sen şu zat Yok, вообще indi men näme desem sana? Unknown incognito geçirecekmen. Hiç bildiremeyecek, hiç aytmajak, gürleşmejek, girmejek. Sen näme bu beýan olan o? Yo, например, bir zat edip sana iletişim etip koyayım. Men kän adama haýyş etdim da, men görýän odan videolaryň soňunda men şol zatlar aýdýan. Eger de siz şeýle videolar görmek isleýän odan hasam kaçtymyny bu videolar görmek isleýän odan maňa maddi kömek edin diýip men haýyş etip aýdýan adamlar ýani kän inseren oklarda bilen. Ýa onuň üçin menem odan demeden ruhdan düşýän. Ýöne ata şu bilýän zatlar mene etýär aýdýan ýöne. Edip хотя бы bir zat edip otyrsın. Ýöne sana normal adamlar gör ýazat edýär, gatalyan adam tapylar, ediler, polezny adamlar gatylar sana. Sen hiç merak etme. Sana başka informasiya uğrundan bakılarlar. Sana samı glavny, например, goýja video, goýja informasiya edip sana uğratsalar, sen paylasan, sen hasam onun yüzün düşünüp zat edip köp adam gatylar sana. Elhil adam kömek edýär. Biraz abarot et koy, aylak görmeli da şesterionkolary. Daş boşu bolýar. Indi ine meselem rasiska pozisiýa var, rasiska pozisiýa her videosynyň soňunda paddeşkedin diýip gurlaýarlar da. Olaň halka kän bolan üçin paddeşkedýän hem kän. Ondan olar spakoyna her ay halkdan pul çöplep täze videolar, täze tekstler, jurnallar çıkarıp para ýurdun içinde bolýan zatlary kime näme kömek gerek, kime o zatlaryň ýokmu gepim? Türkmenistanyň içinden sana video zat, surat uğratıp zat edip informasiýa beren o zatlaryň ýokmu jurnalistler? Var men goýýan häzirem şu wagt bir tane näme gidip dur ana. Bir tane iş gidip dur jenaýat. Ana bir aýalyň 10 ýyldan bäri oturan ýerini 2 tane baý bolýar da bölüşipdirler. Ol aýala 10 ýyllap para döwletnama bermendirler. Şu oturan ýerini dokumentan edip adyna geçirmendirler. Her türlü ýollar bilen täze ol aýalyň ören bir ejid eken, ondan adam ýok eken, ärem ýok eken, 2 tane çagasy var eken, şolar eklejek bolup näme eklens başyna düşen aýal da ondan şu döwletnamanam alyp bilmendir. Ýöne ana bu baý adamlar tutýan adamynyň jaýyny alypdyr. Ýerini alypdyr döwletnama bilen. Hökümetden döwletnama satyn alypdyrlar, ýerini hem alypdyrlar. Gara şu wagt indi şol aýal aýaldyna dawa edip ýaty. Gara onyaly meselelerim bar, başga adam ene meňjigimi öldürdüler, meniň onymy öldürdüler. Ola soňky goýulan näme hakdaky videoň Gülcemal diýen gyýt hakdaky bilýän oldana bir gaýdy zorlap öldürip, soňam etajdan atypdylar, 3-nji etajdan aşağı atýarlar. Ya ýegerler. Ana şo videony görüp bar aşaňdan ýadýarlar. Ene meňkini öldürdüler, onkyny öldürdüler. Ýöne şonu detalny sorasan gel aýdyp ber. Näme boldy, ýerde boldy, at familiýaň ber wagt berdiýsen onda çekin başlaýarlar. Ýöne şonda da maýdan. Owa biraz adamlar var şeý özünde jogapkärçilik duýar. Şoda da aýtmalydyr, şoda da etmelidir, hakyny gözlemelidir diýen şonu hakyny gözläp ýeňip görmändik üçin adamlarda höwes ýok. Eger de şolar hakyny gözläp ana şu Gülcemalyň ejeti alak hakyny gözläge de alyp görseler, onda indi kerek şolar hakyny gorarlar. Hakyny hiç kime bermediler. Şonu ýalylara biraz paddeş gerek da aýdyp ýa-da bir video berip zat edip eder ýaly adamlar bolmaly. Naprimер, ine sen ba ya ýene bir iki adam ba, onlar bar telewizora zada ýa bir hökümet telekanalyna zadyny aýdyp bilen oklara. Naprimер, şuň ýaly zatlar bolsa, ine
sen ýaly şun ýaly kanallar bolmaly, şun ýaly zatlar bolmaly. Ýuwaş şu abarot alıp gitse, napример, her kim videosunu koyar, her kim abraşası eder. Şöyle ben biraz rahat adamlar oyanır diyecek bolýarymda. Häzir birden bolmaýan näçe Mitip nurtağım. Çoğatlan uğrunda bir de mara başka işim yok benim diňe şadatlar etdiğini. Böyle işten boş wagtym şadatlar etdi. Sagaman gez ağzına sağlık işine. Benim maram gatlarym durur. Sağ olun vatandaşlar, durmak yok. Her kim şu işi goldamaly. Diňe meniň şahsy meselem däl. Hemmämiziň meselemiz, hemmämiziň bagtymyz, şu hemmämiziň watanymyz. Ondan eliňizden gelen kömegi bize de edin. Eliňizdäki bar mümkinçilikler bilen bizi goldan. Söz bilen videolar paylaşın, garan goldan gerek. Goldamasaňyz bize 10 gün aýdars, 1 ýyl aýdars, 2 ýyl aýdars, 5 ýyl aýdars. Ölýän çäm aýdars bolan bir gün ölgüdärs. Şonuň üçin sadatlar üýtgemek isleýän bolsaňyz ölmän kek. Onda sizem hereket edin.